Aziz, gadyrly, hormatly, muhlis, mütedeyyin musulman biraderler. Bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň 85-lenji dersi beýan bolmaly. 85-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Mekke-i Mükerremeden Medine-i Münevvere'e teşrif alyp geldiler. We sahabe-i kiramlar hem hicret edip geldiler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvera teşrif alyp gelenden soň Allah Taala'nın fermany bilen Hazreti Abu Ayyubi Ansari radıyallahu taala anhunyň howlularynyň aşakky menzilinde sükunet pazir boldular. We birnäçe gün Uzak we ýakyndan ahwal-purslyga we istikbala mulakata gelen musulmanlar we gaýry-muslimler üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem intizar tartdylar. Ki günde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge hoş geldiňiz aýtmana, mulakat etmäne, ahwal-purslyk etmäne moýsefitler, uzak we ýakyndaky sahaba-i kiramlar we musulman bolmadyk şahsyýetler we ýahudileriň moýsefitleri, alymlary hem bulary hem Pygamberlerimize duşmana, pygamberlerimiziň bir didarlaryny görmäne ki Allah Taalanyň ahyry pygamberi Mekke-i Mükerremeden Medine-i Münewwere hijret edip gelipdir diýip, guruh guruh, jemaat jemaat hijret edip gelmäne başlady. Goý, goý, goý. Bäri mutawajjih boluň hemmeleriňiz. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aşakda menzildeki Hazreti Abu Ayyub Ansari radıyallahu taala anhu aýtýar ki Ta wagty ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň öz diwarlary, jaýlary gurşalyp, öz jaýlaryna famillary bilen göçüp barynçan, men pygamberlerimiziň öýlerinde taam etdirre goýman, günde taamyň wagtynda öz öýümizde bişirip, pygamberlerimize bir tabak, bir tabak iberýärdim diýýär, subhanallah diýýär. Bir gün pygamberlerimiziň oturan diwarlarynyň ýokarkysynda bizleriň diwarymyzdy diýir. Famillerime aýtýardym ki, ýene güpürdeşmäň, gaty şowhun etmäň, aýaklaryňyzy gaty tarpyldadyp urmaň, pygamberlerimize azar we aziýet bolmasyn, azurda bolmasyn. Bir gün kaýsy bir zarfda, setilde suw durdy. Familleriň oglan uşaklaryň kaýsy biri bul suwy bilmän agdaran eken diýär. Bul suwuň bir azragy aşagam syrygyp gitdi. We şol ugra aýalymyz bilen ikimiz diýär, tapan kärlerimizi getirip bul suwuň üstüne basdyk. Bul aşak akmanka muny siňdirip alaly ýene paýgomberlerimiz aşakda oturan bolsa, paýgomberlerimize azaru aziýet bolmasyn diýip diýip subhanallah diýip. Soň şol iş bolandan soň taamyň wagty geldi diýýär. Taamyň wagty geldi. Bir tabak taamy dolduryp we munuň üstüne azrak syrpyýaz bilen azrak ham pyýaz dogradyk diýýär. Ki bul bir näse mazaly geliyor diýip, hemşirani ki şul wagtdan çorbalaryň üstüne dogralýar. Soň bir eltip Pygamber sallallahu aleyhi we sellem bularyň öz öz wezipelerine mesruf we meşgul eken. Bul taamy eltip, saçagy ýazyp, hemme zatlary taýýarlap goýup gaýtdym diýär. We bizleriň adatymyz şul ki, Pygamber sallallahu aleyhi we sellem taamy iýip bolandan soň Baryp, saçaklary jemläp, tabagy göterip gaýtýarsyk diýer. Haýsy ýerden iki paýgamberlerimiz iýen bolsa, Ummy Aýýub meniň aýalym bolýar diýer. Ummy Aýýub bilen Abu Aýýub bular aýtýar ki, ikimiz şu paýgamberlerimiziň el degiren ýerlerinden teberruken iýýotyk diýer. Subhanallah diýip awaz eder. Ki bul paýgamberlerimizden teberruk diýip diýer, şo paýgamberlerimiziň eliniň uran ýerinden bizler iýýosyk diýer. Bul te Hazreti Abu Ayyub radiyallahu taala anhu we olaryň aýallarynyň yhlasy paýgamberlerimize. Soň bu gün bardym, tabagy alyp gaýdaýyn diýip görsem, tabaga el urulmapdyr eken diýip. Bir agyzam iýilmäpdir, bir agyz alnany hem yzy jaý ýok eken diýýär. Soň men muny alyp gaýtdym, aýalyma aýtdym ki, özi-hä paýgamberimiz bizlerden naraz bolupdyr, ýagny şul ýaňky suw dökülen pilläsinde üstüne akan bolsa ýa daman bolsa, ýa bizler haýsy bir ýokarda biedeplik eden bolsak, Bizlerden dyk bolapdyr ýan diýip, aýalym hem titräp galdy diýip, men hem gorkup galdym diýýär. Indi näme ederskä diýip diýýär. Soň aýalym aýtdy diýýär, eý Abu Aýýub, baryp paýgamberlerimizden bir ahwal purslyk edip sorap görgüniň, wakyany eger bizlerden dyk bolan bolsa ikimizem baryp aglaly, bakşişlik alaly, magfiret diläli, maaflyk diläli. Gepiň hakykatyna ýetmeseň, meniň kalbymda karar galmady diýdi diýýär, Subhanallah diýiň owazy bilen. Garaň, sahabalaryň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge etýän muhabbetlerine, yhlaslaryna. Hazreti Abu Ayyub Ansari radiyallahu taala anhu aýtýar, fawran tabak saçaky goýdum dänigim, geldim diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wezipesinden faryg bolanyna muntazir bolup durdum diýýär. Pygamberlerimiz faryg bolandan soň salam berdim we aýtdym ki, ýa Resulallah, men size şu gün taam alyp gelip gitdim. We soň taamy Tabagy saçagy almana gelsem, muňa bir agyzam el urmapsyňyz, bir agyzam iýmapsyňyz. Bizler gaty war hata bolup otyrys, gorkup otyrys, siz naraz bolansyňyz, dyk bolansyňyz. Bizlerden haýsy bir biedeplik serzet bolandyr. Şu gün şul ýokarda birazrak suw döküpdim aýda oglanlar. Şolar üstüňize daman bolsa, siz naraz bolansyňyz diýip gaty gorkup otyrys. Siz şunuň bir hakykatyny bizlere aýdyp berseňiz, ta ki bizleriň ýüreklerimiz bir aram bolsa, eger bizlerden bir kysaw, hata we biedeplik bolan bolsa, maaf etseňiz, bahşyş etseňiz diýip paýgamberlerimize arz etdim diýip. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem nihaýat nerimlik bilen, hoş ahlaklyk bilen aýtdylar ki, eý Abu Aýýub, o rakam hiç bir dyklyk we müşgül we narazlyk ýok. Muntaha şol ki sen taamy alyp keldiň, taamy men iýmeklik üçin ala aldym, görsem munuň üstüne syrpyýaz, hampyýaz dogralan ekeni. We bul pyýazyň ysyndan perişdeler gaçýo diýdi diýýär. Eger men bul syrpyýaz bilen hampyýazy iýsem, men Allahtagalanyň perişdeleri bilen hemkelam bolýaryn. Hezreti Jibrail salatu wessalam bilen gepleşýärin. Soň meniň agzymdan ysy gidinçä meniň ýanyma ol gelip biljek däl. Gelasadam ol azurda boljak, ol dyk boljak. ol bihi müşkülata muwajih boljak, şol jihetden men bul taamyňy iýmedim, muňa piýazyň ysy çykypdyr diýdi diýýär, subhanallah. Amma sizler alyp girip iýäň özleriňiz iýiberiň diýdi diýýär. Sizlere kaýsy müşküli ýok. Sizler alyp gidip iýiberiň, amma meniň işligim muny ýagşy däl näme üçiniki maňa Allah Taalanyň kelamy nazyl bolýar. Allah Taalanyň kelamyny tilawat etýän we Allah Taalanyň melaikalary, perişdeleri maňa wahyý alyp gelýär, meniň bilen hem kelam bolýar, meniň ýanyma gelýär, hem sohbet bolýar. Şol jihetden olaryň azurda bolar ýanak zadyny maňa istimal etmeklik bul dürüst däl diýdi diýip subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Abu Ayyub Ansari radıyallahu ta'ala aýtýar ki, soň meniň ýüregim aram tapdy diýär. Soň meniň aýalymyň ýüregi hem aram aldy diýär ki, bizlerden naraz bolman eken paýgamberlerimiz diýip. Bu ýerden bir näçe meseleler malum bolýar. Dakyk mutawajjih boluň. Biri-ha Hazreti Abu Ayyub Ansari radıyallahu taala anhunyň Paýgamber sallallahu aleyhi we sellemge gaty ihlasy barlygy, gaty muhabbeti barlygy we ikilenjisi Paýgamber sallallahu aleyhi we sellemiň galdyran taamyndan betawri teberruk iýerdi. Hazreti Abu Ayyub Ansari radıyallahu taala onuň famillary. Mundan malum bolýar ki, Pygamberlerimiziň warysy kaýsy bir alym, kaýsy bir buzruk, kaýsy bir şeýhiň galdyran taamyndan betawri teberruk iýmeklik, munuň özi sahabai kiramlaryň sünneti ekeni we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sünneti takririsi ki pygamberlerimize şo diýip aýtsalar, pygamberlerimiz ony gaýtarmapdyr, sen teberruk edip iýmeginiň diýip aýtmapdyr. Belki ony takryry taýid edipdirler eken. Hem çunaniki biz sizleriň işlerimizde hem bar ki mana bul Mowla saýtlardan galan teberrük, mana munuň özi buzruklardan galan teberrük, şeýhlerden galan teberrük diýip bazy muhlislaryň özi bir agyz, iki agyz şondan iýerler betawry teberrük üçin. Ana munuň şeriatda günjaýşy bar ekeni. We ýene mutawajjih boluň bir mesele bul malum bolýar ki syr piýaz we ham piýaz muny perişdeleriň bar ýerine gelýän adamlaryň işligi bol mekruh ekeni. Mesjide gelýäris, namazy juma gelýäris, Kur'an tilawat etýäris we ýagşy adamlar bilen hem sohbet we hem kelam bolýarys. Ol adamlarga bul piýazy iýişlik mekruh bolýar eken, ham piýaz, ham syr piýaz, bişmezden owwal, ysy gitmezden owwal. Ha amma ysy gitse, bişse, ýa meselem çekida gatmaklyk bilen, ýa ony pomidor bilen goşmaklyk bilen, ýa suwa ezip goýmaklyk bilen ysy ýogalýar. Ysy gidenden soň işlikde kaýsy bir müşgül ýok ekeni. Amma kaýsy bir adamyň özi syr piýaz ýa ham piýazy iýen bolsa hatda paýgamberlerimiz bir gün gahar etdiler, O mesjide kaýsy biri şu rakam ham piýaz iýip, agzyny porsudyp gelen ekeni. Aýtdy ki, indiden böyle diýdi, her kim diýdi, ham piýaz iýip agzyny islandyrasa meniň mesjidime gelmesin diýdi, subhanallah. Meniň mesjidime gelmesin ol adam diýdi. Ta ki agzyndan ysyny gidirmese, meswak istimal edip, agzyny seýläp ýuwup, burslap, çaýkap, agzynyň ysyny ýogaltmasa, agzyny porsuryp mesjide gelmeklik bul mekruhy tahrimi, mesjide biedeplik, mesjitdäki namazhanlarga biehtiramlyk we perişdelerge biehtiramlyk bolýar eken. Şol jähtden kaýsy adam iki nas çekýär, Kaýsy adam iki piýaz iýer we kaýsy adam iki onuň özi bet ýakym zatlary, ysly zatlary iýer ki, olar bilen musulman byradary azyrda bolýar, tejemmuatlara, hususan namazy juma we namazy jemaatlara, dini mejlis we mahfillere gelip, agzynyň ysy bilen merdimi azyrda etmeli däl ekeni. Muňa dakyk mutawajjih bolmaly we munuň ýegana Sebebi ki, agzyň ysyny ýogaltýar meswak istimal etmeklik. Ki sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemişe meswak ýanyňda bolmaly, bäş wagt namaza täret eden pillän agzyňa seýläp meswak istimal etmeli, agzyňy porsutsaň, yslandyrsaň, hatda keftiňdäki keraman katibin perişdeleriň özi hem senden gaty azurda bolýar eken. Ana bul mesele hem mundan malum boldy. Hulasa şul ki, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abu Ayyub Ansari radıyallahu ta'ala anhu'nun öýünde kança wagtlap ki ikamet etdiler. Hazreti Abu Ayyub Ansari radıyallahu ta'ala anhu peygamberlerimize wezipe berýärdi we öz ellerinden äkelip berýärdiler, öz ellerinden alyp gitýärdiler we galan taamynam teberrük diýip istimal etýärdiler subhanallah diýip awazy bilen. Ana şul esnada mutawajjih boluň. Günde merdimler mulakata duşmana gelýärdi. Medine-i Munawwarada kawmy Ýahud Beni İsrail kowmy bularyň özi hem zindelik etýärdiler. Ketde-ketde üç kabilesi bardy. Bir kabile Medinäniň içerisinde, iki kabilanyň özi Medinäniň gerdinde we ondan uzak bir kança mil fasylada Haýbar diýen bir mantykasy hem bardy ýahudylaryň. Ýahudylar hem Jeziretul Arapda Medinäniň içerisinde we daşarysynda köp ketde-ketde kabilalary bardy, bular hem zindelik etýärdiler. Ýahudylar ahli kitapdy. Bular Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam'a nazil bolan Tawraty biliyordular. İçlerinde kette-kette alımları vardı. Danışmentleri vardı. Bazı vaxtlarda Medina'nın müşrikleri bilen, ahli Medine bilen Yahudilerin ortasında uruş oluyordu. Şol uruşlarda Ýahudylar bazy wagt syýasat edip aýtýardy ki, tiz pursatda ahyr zaman paýgamberi geljek we bizleriň kitaplarymyzda olaryň alamatlary, taryf we towsifleri ýazylan şol paýgamber gelase hemmeden owwal bizler şoňa iman getirjek, onuň tabedarlary köp bolmaly. Onuň tabedarlary köp bolmaly, onuň ansarlary köp bolmaly. Bizler şol pygamberiň baýragynyň aşagynda soň sizleriň hylafyňyza uruşyp, bul eden zulumlaryňyzyň hakyny alarys diýip, bularyň o syýasat berýärdiler ýahudylaryň özi. Amma mutawajjih boluň. Perwerdigarymyz aýtýar, Wallahu yahdi men yasha. Allah Taala her kime halasa hidayet berýär. Allah Taala muhlis adamlara hidayet berýär. Serkeş adamlara, mağrur mutekebbirlerge, mekkar we aýýar we çansygar we feripgerlerge Allah tebarek we taala Wa makaru wa makarallah, olaryň mukabalasyny Allah tebarek we taala olaryň mekrinden Perwerdigarymyzyň özi olaryň mekirlerini hunsa etýär. We olaryň özi kabyl hidaýat bolmasa olara Allah taala ol hidaýat bermeýär. Ol Ýahud kowmuň özi bawujudi ki bularyň özi Tawrat, Injil, asmany kitaplary, alymlary bardy bilýärdiler we eşitýärdiler, awamlary hem habardardy. Bilaks ähli Medinäniň özi kabile Awsu Hazraç. Bu iki kabile köp kettekel kowumdy. Bular awamdy, jahildi. Bular asmany kitaplardan agahiýeti ýokdy. Hatda öz işlerinde bazy wagt jenjeller bolsa baryp şol ýehudileriň mollalaryna paýsal etdirip gelýärdi. Aksarýeti şolara yhlas etýärdi. Amma garaň, indi olar bawujudi bilimli bolup durup, bawujudi kitaply bolup durup, Ýüreklerinde gurur bardy. Işlerinde naittifaklyk bardy, merdimi aldamaklyk, gözüne toprak urmaklyk bardy. Merdime haramy halal görkezip, halaly haram görkezip, Allah Taalanyň kitabyny bilkul tagýyr we tebdil edip taşlandylar öz ygtyýarlaryna. Şol jihetden Allah Taalanyň gazaby olaryň üstüne ýagýardy, olaryň ekserisine musulmanlyk iman nesip bolmady. Şo diýip aýdyp ýören adamlara Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň hyzmaty, pygamberligiň yhlasy nesip bolman bilaks. Bular iki nadandy, hiç zady bilen ýokdy, amma ýüreklerinde yhlas bardy. Bularga Allah Taala pygamberlerimiz nesip etdi ki, kablan eşitdiňiz, awwal 6 nefer bolup bardy. Soň kança neferler bolup baryp pygamberlerimize iman getirip, beýat edip pygamberlerimizi alyp geldiler. Wagty ki ähli Medinäniň özi pygamberlerimizi alyp geldiler Medine-i Münewwerege göçürip Ýehudiler öz içinde syýaldarlyk etdiler. Aýtdylar ki, oho, bul pygambere bizler alyp gelmelisik. Bizler muňa iman getirmelisik. Bizler muňa tabi bolmalysyk. Bizleriň muhalyflarymyz, duşmanlarymyz muny alyp gelipdir diýdiler-de, bular öňki yhlaslaryny goýup, bularyň özi pygamberlerimize mukabyl boldular Allah taala nejat bersin. Öňki taryf we tawsif etýän adamlar syndyrmana başlady. O, sizleň mantykaňyza gelen ol paýgomber däl ol. O billeň aýtýan paýgomberimiz däl ol. Ol Tawrat we Injildäki paýgomber däl ol diýip, bularyň özi soň hylafwarlyk etmäne başlady. Amma mutawajjih boluň, birnäçe hoşnesipler bar ki, olaryň içinde ýürekleri hasetden, içgaralykdan, kine-u kaduratdan halysy. Şol jähetden bularga Hudaý Taalanyň özi yhlasynyň berekedinden iman nesip etdi. Huýaý ibn Ahtab diýen bir serdary bardy ýahudileriň. Huýaý ibn Ahtab diýerdi. Bul köp bir kesseken serdardy. Kawmy ýahudyň ekserisi munuň aýdanyny etýärdi. Bul paýgamberlerimiziň gelenini eşitdi. Amma bazy hem Muny bul ähli Medineler getiripdir muny. Kabile-i Aws we Hazraçlar getiripdir. Bizleriň mantykamyza geleni ýok. Şol jähtden bizler oňa iman getirjek däl, ondan difa etjek däl diýip özi hem iman getirmedi we kowumlaryny hem iman getirere goýmady. Amma munuň bir agasy bardy, dogany Ýasir ibn Ahtab diýerdi. Ýasir ibn Ahtab. Munuň ýüreginde yhlas bardy. Ol aýtdy ki, Allah Taalanyň pygamberi bolsa, haýsy kowma gelse şol kowma gelsin. Hemme kowmum Allah Taalanyň bendesi. Menem Allah Taalanyň bendesi. Men barjak, görjek we duşjak, wakian Allah'yň pygamberi bolsa men iman getirjek diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Kowum bilen meniň syýaldarlygym ýok diýdi. Taassup mende ýok diýdi, kowumperestlik mende ýok diýdi. Her kowmy ki Hudaý Taala hidaýet eden, Hudaý Taala izzet beren, şol kowum meniň kowumym diýdi subhanallah diýip awazy beren. Şol meniň inagam diýdi. Şol meniň dostum diýdi. Şol jihetden men barjak. Gaýtaryp bilmedi agasy te Ýasir ibn Ahtabyň özi geldi paýgamberlerimiziň ýanyna birnäçe neferler bilen. Gelip paýgamberlerimize duşdular. Pygamberlerimiziň ýüzüni gören ugra Ýasir ibn Ahtab aýtdy ki, bul ýüze ha ýalançynyň ýüzüne meňzäni ýok diýdi subhanallah diýip awazy beren. Beren awazyny aýdyň subhanallah. Ýasir ibn Ahtab soň pygamberlerimizden sowal etdi, siz pygambermi? Size Allah Taalanyň kelamy nazyl boldumy? Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bularga Kurany Şerifiň birnäçe aýatlaryny okyp eşitdirdi. Pygamberlerimiziň ahlaklaryny görenden soň, pygamberlerimiziň mübarek çehrelerini görenden soň, pygamberlerimiziň mübarek agyzlaryndan müşkden görä hoşboýly, ýakymly kelamy Allanyň tilawatyny eşidenden soň, Ýasir ibn Ahtab aýtdy ki, Ýa Resulallah, maňa iman pişeriň, men musulman bolaýyn diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Siz wakian hak pygamber ekeniňiz. Bul kawmy kabile we hazraç. Bular bizlerden göre piş gitdi. Hudaý Taala bulara niki mübarek etsin. Bizem şul kowmuň rasynda diýip, munuň özi ýüregini kineden, keduretden halas edip, yhlasdan dolduryp, kelime-i şehadeti okyp musulman boldy. Subhanallah diýip awazy bilen. Garaň aziz kowumlar, Islamda kowumperestlik ýok. Islamda dünýewi syýaldarlyk ýok. Her kim iki musulman bolsa, biri maşrykdan bolsun, biri magrybdan bolsun, eger dogany musulman bolmasa, şo dogandan görä şol maşrykdaky musulman şunuň dogandan görä zyýat bolmaz, subhanallah diýip awaz. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar, Al-mu'minuna. Ke jesedin wahidin. Tamamy musulmanlaryň özi fakat bir jisim şekilli bolmaly diýdi subhanallah diýdi. El mu'minu ahul mu'min. El muslimu ahul muslim. Ihlasly musulmanyň ol ihlasly musulmanyň dogany bolýar, welew ki karýasy alaýda bolsun. Welew ki nesebi alaýda bolsun. Welew ki kowmiýeti alaýda bolsun. Her kimi ki kowmperestlikden nejat tapyp, dinperestlik we Kur'anperestlik we islamperestlige gerden ham etse, Ýasir ibn Ahtab şekilli ýahud bolsadam, ol kamyýap bolýar, ol musulman bolýar, subhanallah diýip awaz. Belend awadan subhanallah. Allah Taala bizlere kowmperestlikden nejat bersin. Kowmperestligiň özi küfr eken, Allah nejat bersin. Amin diýip awaz. Hudaperest bolmaly, islamperest bolmaly, Kuranperest bolmaly, dinperest bolmaly. Şol jihetden mana bu taryhy wakallardan sabak almaly. Huýeý ibn Ahtab bul dogany bolsa kowmperestlik etýär. Ýasir ibn Ahtabyň özi hudaperestlik etýär. Islamperestlik etýär. Kuranperestlik etýär. Şol jihetden Ýasir ibn Ahtaba iman nesip bolýar. Huýeý ibn Ahtaba iman nesip bolan ýok. Allah Taala nejat bersin. Amin diýip Allah. Soň Ýasir ibn Ahtabyň özi öz kowumlarynyň serdarynyň agasy bolýardy. Ol aýtdy ki, Gerçi men serdar ada, meniň doganym serdar. Şondan men hem kowumyň içinde bir moýsefit tanylyp ýör. Baryp kowumlara öz mesuliýetimi bir ada edeýin diýdi. Munuň özi baryp aýtdy. Ýa kowmy, o meniň kowumlarym kowmy ýahud diýdi. Atiuni Hemmäňiz maňa itaat ediň, men musulman bolup geldim, sizlerem musulman boluň diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Fa inna hada an-nabiyya allazi kunna nantaziru. Pes bişek ol paýgamberi ki bizler kitaplarda görüp oňa muntazir bolup ýördük, mana şul paýgamber eken diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Kowumlary hemmesi Ýasir ibn Ahtabyň gepine gulak asjak boldular. Huýaý ibn Ahtabyň özi böküp turdy-da jaýyndan, Bul aýtdy ki, o kowumlar diýdi. Agam ýalan aýtýar diýdi, nauzubillahi min zalik. Agam ýalan aýtýar. O paýgamberi bizler ýagşy tanýarys. Ol bizleriň içimize gelmeli. Ol bizlerden bolmaly. Ol bizleriň duşmanlarymyzyň içine gelen ol paýgamber ol. Kitapdaky aýdylýan paýgamber däl ol. Bizleriň muhalyfymyz ol diýdi nauzubillahi min zalik. Şö diýenden soň kowumlar sowuşdylar we ýaklaşdylar dänigem bular iman getirmäni goýdular. Amma Ýasir ibn Ahtab aýtdy ki, sizler iman getiriň ýa getirmäň, ihtiýaryňyz diýdi. Men bolsa musulman bolup geldim, iman getirdim, hakykaty görüp geldim, gözüm bilen müşahide edip geldim. Şol jihetden men iman getirýärin we her kim ki iman getirmese ýüzgarlygy özüne diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. We ýene Baýhaky Şerifde Hazreti Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu rowaýat etýärler. Ýahudileriň ýene bir alymy geldi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna ki şöpülla pygamberlerimiz sure Ýusufy tilawat edip otyrdylar diýýär. Sure Ýusufy tilawat edip otyrdylar. We bul ýahudi alymyň özi duşmana geldi, gelip gulak asyp oturdy bänigim heýran, heýran galdy, taajjuba galdy. Bula ha şo biziň pygamberimiz Hazreti Musaga nazil bolan kitaba meňziýär eken diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň aýtdy ki, Ýa Muhammed, bawazy beren aýdyň sallallahu aleyhi we sellem. Bul aýatlary, bul surany saňa kim öwretdi diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, Allah Taala maňa muny öwretdi, Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam bul surany maňa nazil etdi, sure Ýusuf diýdi. Soň ol ýahudi alymyň özi Munuň özi musulman boldy. Musulman bolup paýgamberlerimize itaat edip, paýgamberlerimiziň fermanlaryny, ahkamatlaryny alyp kowumlarynyň ýanyna bardy. We kowumlaryna aýtdy: Men Muhammedi baryp gördüm diýdi. Şu rakam bir aýaty tilawat edip otyr eken, ol aýaty beni beşer ony özünden gurşap bilmiyor diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Fakat şu biziň paýgamberimiz Hazreti Musaga nazil bolan kitaba meňziyor diýdi. Şol jihetden bizle men oňa iman getirdim, sizlerem iman getiriň diýdi. Amma bul alymyň aýdanyny etdiler dänigim bir jemaat neferler yzyna düşdüler Subhanallah diýip awazy bilen. Ýörüň onda bizlerem alyp baryň diýdi. Bul alymyň özi bir ketdeken jemaaty alyp geldiler paýgamberlerimiziň ýanyna. Soň paýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge bularyň moýsefitleri aýtdy ki, bizler diýdi şol alymlarymyzdan eşidipdik diýdi şol paýgamberiň arkasynda bir möhri nübuwwet bolmaly. Şuny bizlere görkezamazmyka şular diýip şo diýdi. Soň bir alym özi aýtdy ki, Ýa Resulallah, sizden kowumlarymyz şuny haýyş etýär diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem mübarek şanalaryny açdylar. Görseler möhri nübuwwetiň özi ýalkym urup pygamberlerimiziň şanalarynda görnüp dur. Muny hem wagty ki bularyň özi gördüler. We soň ýaňky alym özi aýtdy ki, şol tilawat edip oturan suraňyzy kowumlarymadan bir tilawat edip beriň diýdi. Kowumlaradam tilawat edip berdi, kowumlaryň ýüregi bag-u-bag bolup galdy, Subhanallah diýip awazy beren. Kowumlaryň hemmesi şul alymyň getiren kowumlar bular hem deste-jemi musulman boldy. Subhanallah diýip awazy beren. Garaň, bularyň o ýürekleri kineden, kowumperestlikden haly Ýahudylardy. Ana bularga iman nesip boldy. Amma ol ýahudylar ki mutakabbirdi. Ol ýahudylar ki kowumperestdi. Ol ýahudylar ki mutaassipdi. Allah Taala olarga iman nesip etmedi. Allama İbni İshak we Imam Bayhaki rahmetullahi aleyhin özi rivayet ediyor Hazreti Abu Hureyre radıyallahu taala anhudan. Pygamberlerimiziň ýanyna ýene bir gün ýahudylaryň bir alymy geldi, munuň adyna Ibni Suriýa diýerdi. Ibni Suriýa bul geldi. Gelip Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge duşdy, mulakat etdi. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellemden mutawajjih bolan munuň özi e, pygamberliginiň alamat nyşanasyny sorady. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Men saňa öz pygamberligimiň alamat we nyşanasyny aýdyp bereýin diýdi. Ol şul ki, saňa kasam berip soruýan diýdi, kasam berip diýdi. Şu sizleriň Tawrat diýen kitabyňyzda, Tawrat diýen kitabyňyzda şul aýatyň öz barmy ýa ýokmy diýdi ki, Allah Taalanyň öz aýdan Nikaly, nikaly adamyň özi, ýagny nika edip halal alan aýaly bar bolsa, şunuň özi haýsy bir aýal bilen eger zina etse, muhsiniň özi, şony rejm etmeli diýip, sizleriň kitaplaryňyzda barmy ýokmy kasam berip aýtýan saňa diýdi. Ýaňky ýahudi alymyň özi ýüzi gyzy galdy. Bul aýtdy ki, kasam berip menden soradyň diýdi, lekin kowumlarym eşdamasyn, bar, lekin bizleriň alymlarymyz şuny gizläp, üstüni öçürip, muny ýüzdürre urup halas edip goýberseň bolýar diýip mash eden diýdi, nauzubillahi. Bar diýdi. Wakian bar diýdi, lekin munuň aýaty tebdil eden muny öwren diýdi. Rüşwet alyp diýdi bizleriň ketdelerimiz diýdi. Pygamberimiz şöyle diýenden soň ana bar bolsa, meniň kitabymda, meniň getiren kitabymda hem şol bar diýdi. Muny eşidenden soň ýaňky ýahudileriň özdeki pygamberlerimiziň ýanyna gelipdi, bular jam galdylar we bularyň özi hiç bir başga bir delil sorara ýol bolmady. Bularga hem Hudaý Taala iman nesip etdi, musulman boldy, subhanallah diýip awazy bilen. Bula ýaňky Ibn Surýan o etdik Allahumma naam. Eý bari Hudaýa. Bele, men ýalan aýdyp biljek däl, maňa kasam berdiň, ýalan aýdyp bilmiýon diýdi. Ama wallahi ýa Abul Kasym. Innahum la ya'rifuna annaka nabiyyun mursalun. Kowumlarymyzyň hemmesi tanıyorlar ki seniň hakyky paýgamberligiňi diýdi. Eý Abul Kasym diýdi, paýgamberlerimiziň künýesi Abul Kasymdy. Bir oglunyň ady Kasymdy-da. Kasymyň atasy diýip oturyşy bolýar. Eý Kasymyň atasy, kasam Allaha kowumlaryň hemmesi tanýar. Alymlarymyzyň, muhtebitlerimiziň hemmesi tanýar seniň paýgamberligiňi. Annaka nabiyyun mursalun seniň özüň Allah Taala tarapdan iberilen paýgamber, walakinnahum yahsudunaka welikin olar saňa içgaralyk etýärler diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýiň. Içgaralyk edip olar musulman bolan ýoklar, iman getiren ýoklar diýdi. Olaryň içi köýýär, näşe billeriň içimize gelmedi. Näşe billeriň aýdanymyzy etmedi. Näme üçin billeriň tagta kontrolymyza gelmedi. Bizleriň duşmanlarymyz Awsu, Hazrajyň kabilesyna gelip paýgumberlik edip ýatyr. Diýip bular içgaralyk edýär, ýüregi köýýärler. Şol jähetden size iman getiren ýok, amma meniň ýüregimde içgaralyk ýok diýdi subhanallah. Aa, men haky. Paýmal etmiýon men musulman boljak, iman getirjek. Amma kowumlarym nätse şösün diýdi. Başga serdarlarymyz nätse şösün diýip, munuň özi hem musulman boldy, iman getirdi. Subhanallah diýip Allah diýdi. Ana şu rakam birnäçe hoş nesipleri bardy ki, ýüreklerinde ihlas bardy, bulara Hudaý Taala iman nesip etdi. Ýene bir Hazreti Abdullah ibn Salam bar. Başga hem birnäçe ýehudileriň alymlary bar. Meýmun ibn Ýamin diýen bir ketdeken serdary bar. Bularyň musulman bolan wakyalary hem köp bir dilçesp wakyasy bar. Bulary inşallah aýanda mejlisde beýan ederis. Wagtymyz purra boldy. Hulasa mana bu taryhy wakyadan malum bolýar ki aziz kowumlar mutawajjih boluň. Şul wagtda şol 14 ýüz ýyl owalky ýahudlaryň keseli bizleriň hem bazy kowumlaryň içinde bar. Kowumperestlik, taassup. Pelany mesjidiň mollumamy? Ýa pelanynyň tutan mollumamy? Men onuň aýdanyny etjek däl. Muny pelany getirdi, men getirem ýok. Pelany mesjidiň mollumamy? Ana şul gepler ekser mesjitlerde tapylyp mollumamlaryň haru zelil bolmaklygyna sebäp bolýar. Amma huş ediň, mana şul sypaty mutekebbirane we magrurane ki, kowumperestlik u hutperestlik u huthalyk ki eger haýsy bir adamyň kalbynda bolasa, oňa selbi iman bolup, imany ýürekden gidip, Huýeý ibn Ahtab şekilli we ýehudileriň serdarlary şekilli imandan mahrum galamaklyga sebäp bolýar, Allah Taala nejat bersin. Şol jihetden Haýsy mesjidiň mowlewisi bolsa şol bolsun, taji serimiz. Wa ýüregiňizde yhlasy bolsun, dini hydamatlary bolsa, hemmäňiziň şol mowlewiňiz, hemmäňiziň şol hadymy diniňiz. Bul mesjit kom bolmaklyk, pelany kom, pelany kom bolmaklyk, bul syrf taaruf üçin. Tanyşmaklyk üçin, adres üçin, ol adres üçin. Bolmasa hemmämiz bir inaga, hemmämiz bir dogan, hemmämiz musulman, hemmämiz inşallah bir ýere jennete barmaly. We hemmämiz bir zatdan nejat dilýäs cehennemden. Hemmämiz bir Allah'yň bendesi, hemmämiz bir Resulyň ummaty, hemmämiz bir kitabyň muhlisi, bir paýgamberiň muhlisi çar ýarymyz, sahabalarymyz, imamymyz bir Pygamberimiz elan edip gitdi ki, Al muslimu ahul muslim, musulman musulmanyň dogany, welew ki dünýäniň o künjünde bolsun, welew ki arap bolsun, welew ki ýene bir zybandan bolsun. Şol jihetden kowumperestligi, hutperestligi, huthalygy ýürekden zerre barabar jaý bermeli däl, muny ýürekden çykarmaly. Tamamy mantykamyzyň alymy hakganylary hemmesi bizleriň taji sarymyz. Belent awaz aýdyň bizleriň taji serimiz. Kowumyzyň kaýsy alyp gelse şol alyp gelsin, kaýsy moýsefid alyp gelse şol alyp gelsin mesjidimize mollymamy. Ol mollymamy ki takwa bolsa, ol mollymamy ki onuň özi hadymy din bolsa, ol biziň mollymamyz, biziň hadymy dinimiz, biziň nury çeşmemiz, onuň üstünde getirip küýzäni döwmeli däl, onuň bilen seýazarlyk etmeli däl, tamamy mesjid kowumlar hemmeleriňiz agah boluň we belent günüň wasytynda meniň awazymy Haýsy kowumlar moýsefitler iki resanylaryň wasytasy bilen dünýäniň her künji arasynda iki eşitýärler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň mana şu taryhy wakyasyndan, ýehudileriň şu taryhy wakyasyndan sabak alsynlar. Pelanynyň mowlewisi, pelanynyň mollamamy, pelany getirdi men oňa tabidar boljak däl, onuň aýdanyny etjek däl diýse, fakat şol ýehudi kafirleriň perzendi bolup, imany elden berip, musulmançylygy elden berip, ahyrynda ýüz gara bolmaklyga sebäp bolýar. Allah Taala hemmelerimize nejat bersin taassupdan, huthalykdan, hutperestlikden we kowumperestlikden. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun we salamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tevvabur rahim.